Suwun hormatly prezidentimiz Ferdar Berdimuhammedow yurdymyzda safar bilen gelen Xitai Xalq Respublikasynyň döwlet kengeşiniň agzaty Goranmok ministri Wei Fenxin kabul etdi. Xitai Xalq Respublikasynyň döwlet kengeşiniň agzaty Goranmok ministri wagt tap kabul edilen üçin hormatly prezidentimiz bilen hoşallyk bildirip Xitai Xalq Respublikasynyň başlygynyň we Xitaiň döwlet kengeşiniň premieriniň hormatly tutuş türkmen halkyna awadançylyk, getirdi. Bellenşi ýaly Hitaýda dürli <laughs> gullar <laughs> boýunça taýdaşky ýetiş ýoluna düşen Türkmenistan bilen diýip bolan dostlukly gatnaşyklaryň mundan milliýetli berkidilmekni möhüm ýetmet berilýär. Mümkinçilikden peýdarlanyp Hitaý Halk Respublikasynyň döwlet geňeşiniň agzaty, Oranyň ministri, hormat prezidenti prezident saýlawlaryna gatnaşan anamly ýygnaşy bilen gutlady we ýüreň wajyp jogapkärlik işini uly üstünlikler Hormatly prezidentime de hoşnyetli teller üçin minnetdarlyk bildirip, Hytai Halk Respublikasynyň ýolbaşçy diýimle iň gowy ardyklary näýte, hemde Türkmenistan, Hytai bilen gadymy döwürlerden mer ýoly goýulan dostlyk gatnaşyklaryna aýratyn üns berilýänini bellädi. Döwlet daşdyrmynyň belli şäheri şuýl strategiýa täze bolan diýen kukly, uzak möhletli ýetäte ýoly goýulan gatnaşyklaryň gösterilmegine agrarly diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy bellendi. Duşun barşında hormat prezidenti bilen goýmy ýygman, häzirki döwrüň ýagdaýlaryna nazar alyp, ýöderi beýpitli gatnaşyk goýup üçin ýa mümkinçilikler bolan türkmen Hytaý hyzmatdaşlygynyň geljekki ugrular boýunça pikir Resmi namalaryň eger türli toplamyny özüne jemleýän şertnamalary hukuk binýadynyň döredilmegi köp türli mümkinçiliklaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegine agtywarly binýat bolup hyzmat edýär. Şonda türkmen Hytaý hyzmatdaşlygyny täze derejede çykarmak gönükdirilen ýokary derejede gadandan alaşyklaryň durmuşa geçirilmegine möhüm Türkmenistan we Xitai Xalq Respublikasy netijeli tiyatry diplomatik gatnaşyklary ösdürmek arkaly tewda iqtisadi, ýalňyş energetika, ulug kommunikasiýaly möhüm ugrulardy we başga da bir näçe pudoklar boýunça netijeli gatnaşyklary iýilikleri pugtrandyrýar. Şonuň bilen bagalykda Xitai kompaniýalary amatly maýa goýmagda döredilen türkmen baýlaryna uly gyzyklary bildirýärler. Yurdumuzda amala aşalayan iri düzümleyin tasamaların bilelikte yerine getirilmegi, iktaraplayin iyi şuur hizmatlaşıgın ýöngde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak hyzmatdaşyň geljegi ugurlarynyň hatarny kesgitlendirdi. Ansan Perur Ayratinna bilim, ilim, medeniýet, şeýleki hem sport we saglyk goraş ugurlary boýunça netijeli Ansan Perur hyzmatdaşlygy ösdürmek türkmen hyzmat gatnaşyklarynyň esasy urup durýar. Hatay Galyk Respublikasynyň awraýly okuw mekteplerine birnäçe ýyllaryň dowamyny türkmen ýaşlary bilim alyp, durly ugurlar boýunça hünär eýeler bolýarlar. Yurdumyň ýokary okuw mekteplerine hatay dili bölümleri Birleşen Milletler Romasının ve Beylike Avraylı Halkarı Romalarının çayaklarını, şol fanına Merkede Azia, Gıtay Görünüşü'nün neki iki taraflayın devlet ara katnaşıklarının üstünü getiriyor. Hormat Prezidentimizin belleşi ali, onun bir taraflaq, paragatçılık duyuculuk ve hoşniyeti konuşuluk fiyadatın durumuşa getiriyen Türkmenistan, üyedinin eğitim, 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 Goran şeýetçiligine bolan ýurdumyň howpsuzlygyny, halkymyň aýtdygy we awadan durmuşyny üpjün etmäge milli harby doktrina hut şo meýilletlere qyýap gelýär. Häzirki döwrüň möhüm meselelerini deňeşdirip işläp taýyarlamakda iň ýyşyn ornuny eleýän Türkmenistan netijelilikli halkary hyzmatdaşlygyny pugtalandyrmak we durmuşly ötmegi üçin üpjün edilmegine munaýet Şonda Xitay Xalq Respublikasynyň ýurdumyň fevitde paragatçylygyň durnuklugyň üçin edilmegine şeýlegem türkmen tarapynyň oňyn başlangyçlarynyň himmet tarapyny gollanmagynyň möhüm şertli bolan bir taraplyk derejesine çuňur hormat goýýanyny bellendi. Duşuň ahyryna hormaty prezidentimiz goýan mehman Dürüm finalından geçen neticeli düwlü tarih gatnaşyklarynyň dünýäde awadançlygyň bäkwedine mundan meýlekde taýdaşlyk ösürjekdigine we tiýede maňa maňmun bilen üstünlik ýetirjekdigine anam bildirdiler. Душүктән зон. Хатай Халкый Республикасынын Дәүләт Кенешенин агъзасы, Оролмак министры хабарчысы буда, шиклы урын берди. Миңир Туркменстанна та партнерм итаһа тамаклады. Хатай Халкый Республикасынын башлыгының, ө кменстанның президентинин арасындагы гадәннән илалышларын дурымча кечерүче белән дагылы. Шуның белән байлыкта очкыны өзөши, дустыкны катнашыкларын өстәрмәкне назарлаган хезмәттәшлыгын, буның милләкте Hatay Türkmen gatnaşyklarynyň ösdürmegi iki urdun arasynda diýip bolan dostlukly hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň täze derejä çykmagyny şertlendirýär. Ýerelini aýtsak, hormatly prezidentiň ýokary döwlet welipetine giýilen portretlerini Türkmenistana sapar bilen gelen ýurtly mehmanlaryň ilkinçileriniň biri bolanlygym meni bu ýetendirýär. Çeýlikem Hatay tarapynyň Türkmenistanyň beýtaraplyk hukuk we halkara giňişligini ümitleýän uňyn başlangyçlaryny Хайдар киди урды Туркменистан мен хытайын арасында юолу ойlayan xizmatdashik qatnashiklari sadashikli usurliya. Sunno, xithayin dunyada agtivarlı xizmatdash hukumina qirar edilen Turgmenistan men durlu urlar soltana yanngish energetikul qanmayncho yulu qoylayan qatnashiklarin usurlmugni ulu qidiklanma bildir yanini bel demek kerek. Xeydaken men iki urdun arasinna yukur derezde qadandan ilarashiklarin usurnuklu yerini getirilejektigini uya xizmatdashiklin terem azmuginlen bayilashitarilejiktig Türkmenistan'a şu bir dakika taparım, minne yağıttan çıkmayacak duyguları kalırdı. Taparım karşısında Türkmenistan'ın büyük halkının kormatı prezidentinin yol başlığına yetin bilin tepkitlerinin şayadı bolluk. Tüydümün ahirinde Türkmenistan'ın halkına kormatı prezidentin parasatlı yol başlığına devlet kuruluşunu kemilleştirmekte de. hem de ehli orlar boyunca bilin tepkitleri eğilemekini, şunun yanında Hıtay Türkmen dostu onun hasta puhturundurmakini ardu ediyen. Tağolun. Türkmenistan'ın Ministerler Kabineti'nin başlığının ornatari, Daşari İşler Ministeri bilen Birleşim Milletler Kuramatı'nın Başsekretarının ornatari, Birleşim Milletler Kuramatı'nın Yuvoş Ummani Sevti Oyuncu Durmuş Ministerler Oyuncu Komisiyatı'nın sekretari, Renada Salsi Alishkabba'nın arasını sanvizyo san sanvizyo arasını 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 Yurdumdan ahal Balkan daşawuz lewap u marwulatlarning kiyakimliklarini olim maslahatlardan hormat prezidentining 25 aprelli sanli ulgu markali geçiren iş maslahatini yongdog yon jogap kelu we diplorni yerni etirmen yollar haqqini giyinishini gurrun edildi. Kimde we diplor kesitdenli. Bu we diplorning usullikli berja edilmegi yurdumdi durmuş iqtisodiy ta'dini o'stirmeng maqsadnamasini go'dumni tutilgan jogap kelu ishlarning durmushiga Yurdumdan dövlü siyatatını daşkı qo urso qorama qoyunca çayarları TV qatı ayyavlu qarama kemde biyo köp turlu üpçün etməgə ayratin ünsirliyə. Bular vardaq gurrunglar geçirlən xoşalik matalatlarının esasını dəzəyim. Arkadan serdarimiz iqtisadiyyatın devleti deyişli deyil ulğumun össürmeye gədi ulun seriye. Öldür haqta qalada joğab edip qayratlı zekmi çekken telekeçiler yurdumudun daşağır volayetini de iqtisadi ötüşçere sallamlı qoşan qoşyalar. Olar xalqın arkadalı zamanası yılını teyatı zekmi yengişlerine tarap ınımlı varyalar. Olarun arasını dörlü gorunuslu senat önümlerini önürüyen kiyar khanalini bolmuqi khasim qoğun Türkmenistan'ın sinah agatçıları ve telekeçiler birleşmetinin ağzatı Hilal Xusus Kiyar Khanas'ın şolorun yerdir. Daşoğul şehirinde Hilal Xusus Kiyar Khanas'ın özünün övvə münasib işlerbilen tapaklanıya. Kiyar Khanada işleyen nöyrini öktü telekeçilerin önürüyen dürlü görünüşü önümleri ilah tarafından yokur istevilen alnıya. Olun arasında kuruluşu önümleri, pencere, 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 Demir, plastik ve ağaç önümlerinin yasalayan derwezedir kapılar ila darasını yokur istegden peydalanıya. Büyük hususus karkanan iş kadamları barqa batlı depkinlere eyi oluya. Olon gözdeuli işlerinin neticesinde mebelin, aynan apılan teade, dövruvap görünüşlerinin önürlmöy hem de ekli önümlerinin yokur hiil derecesinde bolmogu belenmeyi belenmeyi Penzeredir kapılar, derwezeler, mebel önümleri, ulaayetin ekli kuncaklarını ulu istegden peydalan yani önümlerdir. Kerxanang jerenler atli dukanam mar. Bu yerdeki dürlü görünüşli yoqur hili önümler ila tarapından uly höwes bilen satyn alnia. Kerxanada xarit dolanşygynyň ösüş depkinem berza edilen işleriň muqtaram ýygdarlar tia. Onno hereket edýän 7 bölümde öndürilýän dürlü önümleriň görünüşleriniň köpelmegi bu yerde süýül üçin gödäwne tutulýan işleriň epet artanlygyndan habar berýär. Bu walsy hünärmenler bilen bir qaraar döwletim täzeýi ýa-mening galgınşygynda ornuda täze belentliklere tarap ynamly wariantlary añladýa. Bir qaraar döwletiniň täzeýi ýa-mening galgınşygynda ornuny içerki önümleriň, xarytlaryň, halkyň azyk önümleriň bolan islegini doly kanaýat ynardyp bilmek üçin ýurduň önüm öňürjilerini Halkın arkadağlı <laughs> zamanı silinine bu anamdan ruhlanıp, il günümüzü <laughs> günlülük <laughs> azıq önümler olan, yumurtka önümülün üpçünü diyen akhalı ulatının, kakı trafının qoğulğun genişliğinin çayını yerleşen, rohşun rahim dayıqan hoşolgum, devrun talona layık geliyen işir alp bariyalar. Dövrwap gussuluk toplumun no tovuklorun jemi tovfun mungdun gowrağı iydidiliya. Bu yerde tovuklor iyimlemek, fuwermek wa arasachilik işşari dool avtomatsik usulu alnam Toplumda tavuklar iki vaatını imitlenirlip, olorun kersi 90 keptanin dovamını 450 yumurtka vermeya okuyupludur. Goçuluk toplumunun gerli kuvatı olsa 30 milyon yumurtka öndür mükluga bara vardır. Tavukların saklanyan yerleri orta şu, 24 gradus derecede saklanyan. Toplumda saklanyan cücülörün keteklerinin içi olsa 35-36 gradus yerliga şeyle kazırlaya. Onun çeyliga olsa 60 gotörmeşeli yetirilmeli. İdi dilen jüjelleri iyim 10 gramdan başlap, her hepde 5-10 gram köpeltirip, 110-150 grama çel artdyrlyar. Ýa-da yani jüjeller togtunmulluk bolanlaryny ýürütüki tekler geçirlyar. Olar 20 hepdelik bolanlaryny bolsa agramlary 1300-1400 grama ýetip, köpçülikleýin yumurtga berp başlaýarlar. Kerxanada bar bolan tovuqların 92-94 götürüm yumurtqa verib, öndürilən yumurtqaların ortaçı ağramı 58-62 qrama barabar bolya. Toplumda tovuqların əsası imiti soyu, mekkəcəvün, DNA qatışıqlı buğday, bu, buğdayı, az miqdarda arpa və buğdayı kepeğindən tayarlanıya. Şərdə iymi vitaminlər, mineral maddələr, amino kislatalar xüqmanı yağdıdı qarlıya. Onların içimlik suunu olsa vaqtal-vaqtal mineral qoşunlar qoşuluyor. Kerxanada ididiliyan tovuqları durlu kesilir qarşı sancım işşerem, izgidarlı geçirliyem. Kerxananın alı bir işgalleri şeylikin doğruva kusçuluk toplumunu işlemeğe mümkünçülük dördüb beriyan uçun, Xormat Prezident bada tüistiröktün şükkan alqış tüllerin aydiyalarım. Xormat Prezident bada daşar devletlerden yetirliyan önümlerin önümçülüğünü dördütmek bağırda ön doyen bu deyipilerini dördümüşü geçirmeğe, maru işe öz işlerini döwrüň talaplaryna laýyk ýol goýan Sakar şäher etrawynyň geňiş daýhan birleşigini çäni ýerleşýän hojulyk jemgyýetiniň ýylaçyxanasyny zekme çekýän telekeçilerim ýylaçyxana şertlerini köp ýyllyk ösümlik bolan banany ösdürip ýetirmekde ba iş tejribe toplaýarlar. Halkın arkadağlı zamanası yılını bu yıla çıkanıdı Sino hükümünü östürülüp geçtirilen papaya ösümlü günümüm ilkinci hasırları yetişip başladı. İşe ur telekeçiler daşır yurtlardan getirleyen önümlerin bir neyce görnüşlerini öz yurdumuzda yilatışkanı şertlerini ösürp yetiştirmeyge de ayretin ünsteriyeler. Bu önümlerin hatırını bananı ve papayi hanam gorkozmak olur. Arkadaly ferdarmyzyň hususy ulgymyň orny ýokurlanmak barady. Edian aladalarynyň netijesinde saqar çaýy etrawynyň geňeş daýhan birleşiginiň çägindäki bu ýyly çykananyň iýişi wurt telekeçleri subtropik ekini bolan banany biziň howa we toprak şertlerimize laýyklykdy. Ýyly çykany şertlerini ýetirmekde bay iş tejribe Bu ýyla düşgananyň umumy tutýan meýdany 1 hektara barabar bolup, onda bananyň 3,5 ming düýünden gowragy ösdürilip ýetiştirilýär. Uly gowrumly bu ýyla düşgany hojalygy ýokary hilli, howa alçalş enjamlary, damjalayyn, ýagşy we ümür görnüşli, suwarşy hem ýerilik ulgumlar bilen öpçün edilipdir. Ýeşil telekeçilen aglasy çeken rahmetler netijesinde bananyň her bir döýüwi damjalyň usurly, suw täşirde ulanmak arkaly suwurlyp, suwun düdümini yerli we goşmaçy dökünler garylyp imitlenerli. Tutonyly rahmet çeken türkmen sanyň senatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Ferhar Hujuluk Süýmetiniň telekeçileri. Şuňlar bananyň her bir döýüwine aglasy ýede gitmek bilen onuň ýetişen hasyrlaryny ýygnamak işlerini tapgyrlaýyn alp Alman gazanın nörni önümçülüge giyinin ornaştırmak maksadı bilen geçirliyen iyişler onguyen neticelerine mergem. Yerli hune armenler yordumaza yilatışkanı şertlerine yetiştirilen bol ve bitkinli khasilinin, herver düyübünün ortaçı 45 kilogramdan qoğura khasil etçiliyen nöne ulu buysan çülen aydiyalar. Şoğunlar bananı yetiştirmekte ıqlasi dəkmet çekkiyy dəkmet çekkiyy dəkmet banan dəkmet zayasız yığnap, olary içerki bazarlarymyzda ugra diýerler. Ýetişen bu banan hasyllary içerki bazarlarymyzda uly isleri ýe bolmak bilen halkymyzyň bereketli toý saçaklaryny hem bedeg bolýar. Arkadaky ferdarmyzyň daşary döwletlerde önürlen beýsiş we ukyply önümleriň önümçiligini döretmek barada berýän taýşyrlyklaryny ýerine ýetirmekde. Gojurly zähmet çekýän işewur telekeçiler bu ýola düşgänide Cena tecrübe işlerini geçirmek bilen papaya ösümligini bir örnüşlerini ösdirip yetisdirýarlar. Daşky örnüşi we ýöne Türkmen ga onu bu ösümlik günermenlerini bellimäni görä ýyllyk dowamyna hasyl bermegi öwürip-pullar. Ýelätişgany şertlerini gowunaja ýy didegilen papa ýanynyň ýetişen pursduny daşsa araly. Bu ösümden her bir düwünnä 10-15 tane hasyl bolýar. Papaya insan saglygyny berkidmekde. Adamnyň ýeňmetsiňdiriş ýollaryny berýär de dermanly ösümlik hasaplanýar. Telekeçilärin fenä hukmyny ihlas edip geçiren papaýalary öz hasıllaryny bollyk bilen ýetirýär. Bu ösümlig nähillerini ikinci hasıllaryny döwüp başlanandan hem görmek Öz işlerini alymyň we daýhançylygyň ösün tejribeleri bilen baglanyşdyrýan telekeçilär geljekde papaýanyň nähillerini köpürtmäp we onuň ýetirişgana şertlerini köpçülik üçin ösdirip ýetirmek işlerinde äýratyn üns berýärler. Ýurdumyzyň bazarlaryny bol önümler bilen öçünetmäge munasyp goşuntlary goşmak üçin işe ur Türkmen telekeçlerine verýän kömek durgullugları hem hem hususy ulgamy ösdürmek barada edýän taýdan tägalalary ta üçin hormatly prezidentimize alqyş sözlerini aýdýarlar. Mehrim adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşimizi jemleýäs. Bir karar döwletiň täze ýaýmynyň galkynçy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ýaýly babatlarda täşerip etdi. Ýaýly täşerip özüni bolsa halkyň bäxbidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoşda bolun edi adamlarym.